Her gezek kompýuterde Word programmasyny açyp bir zatlar ýazjak bolanmazda ýokarky çepçüňkde şriftler bölümi biziň şriftler bilen günüm aýynda iň köp gawatlaşýan ýerimiz bolup biler. Belki de köpüýmiz Word ulansak-da şrifti üýtgetmek mätäçlik çekenem dälir. Emma häzirki güneçende basmaça ýaly ýazmak üçin müňlerçe şrift döredildi. Ýene-de müňlerçesi ýöriýte hünärmenler tarapyndan döredilmäge dowam etýär. O şriftleriň her biriniň öz boş häsiýeti we ulanyş maksady hem bar. Yaran son bir Word'daki tekstimiz haýsy şrift bilen ýazmaly. Şriftler bular basmaça ýazyw şekline berilýän alynma ad. Bugünkü gün biz şriftler özümiz ulanmasak-da olara günde ençemege gawat gelýär. Kompýuterlerimizde, telefonlarymyzda, kitaplarda, gazetlerde, şäher reklamalarda isenlik gawat gelýän ýazyjymyz haýsydyr bir şrift bilen ýazylan bolýar. Şriftler ýazýan üçin hem, okuyan üçin hem öwrenmekim. İsenlik yerde ýazy ýazýan özüniň ýazysyny okulmasyny isleýär, okujy bolsa-da ýazylan zady ýeňil we düşlük lokasy gelýär. Basmaça ýazylaryň berýän maglumatlaryndan başga olaryň wizual häsiýeti hem bar. Ýazynyň şrifti türlü häsiýete eýe bolup bilýär. Emma şriftler barada ilki bilmel zadymyz onuň esas 3 kategoriýalary. Şriftlaryň wizual şekil barada ilkinji aýdyp boljak zat olaryň gulaklary bar. Onuň her bir harpy gelşikletmek we harpyň şekilindäki aýratyny öňe çykarmak funksiyasy bardyr. Onuň asal sebäbi bolsa harplaryň kiçi we dıky ýazylan ýagdaýyny tekstiň ýeňil okunmagyna kömek etmegi. Harplar kiçi we köp bolanda şriftlaryň gulaklary bize ýazyň ýeňil we çalt okumagyna kömek etýär. Şol sebäpden olary iň köp gazetlerde, jurnallarda, kitaplarda gawat gelýär. Yani köp maglumat verilen yerlerde. Çünkü şriftlaryň tekstde anamdarlyk häsiýetini hem berýär. Sans şriftler barda aýdylanlar, sans şriftlarynyň şekili şriftlaryňkydan tapatlykda harplar gulaksyz bolýar. Sans şriftlaryň harplar goşmaçy detalsyz görnüşde estetikasyny öňe çykarýar. Onuň üçin hem bolsa olar a tekstli ýerlerde uly razmerlerde ulanylýar. Olary söz başlarda, köçe urukturjylar ýazgylарynda, nawigasiýalarda we iň köp hem dijital dünýäde gawat gelip bolýar. Dijital dünýäniň batlan uğran döwründe ekran piksellerine şriftlaryny kiçi detallaryny bermek kynat bolanyny üçin sans şriftlarynyň ulanyşy ýaýwanlaşdyrylýar. Ondan sonra bolsa sans şriftler dijital dünýäniň häsiýetlendirmesine eýe bolup başlaýar. Şriftler barada aýdylanlar esasy aýratynlyklar olaryň ev ýazysyna megdemegi. Olar el ýazysyna öýkünýärler we el ýazynyň duýguçul ýakynlygyny, elegantlygyny alamatlandyrmak isleýärler. Edil şonuň ýaly hem olar elegant ýazylarda we toý çakylyklaryna köp gawat gelip bolýar. Bulardan başga da şriftlaryň kategoriýalarken, emma esasy bilmel 3 kategoriýa şulardan ibaret. Bularyň ählisiniň häsiýetleriniň üýtgeşikdigine garamazdan birek-biriniň ýerinde ulanylýan ýerleri bolup bilýär. Sans şriftlaryň köp ýazgyly tekstde, dijital dünýäde bolsa şriftlaryň ulanýşlaryna da gawat gelip bolar. Logolary, bildirişli reklamalar ýa ýerlerde bolsa-da haýsy şriftiň ulanylmagyny awtoryň ýa-da dizaýneryň öňüne galandat. Sebäbi her bir kategoriýa giren müňlerçe şrift bar we ol şriftlaryň hem öz boş häsiýeti bar. Esasy da tekstiň ýa-da dizaýnyna gawat gelýän dogry häsiýetde şrift saýlap bilmek. Çünkü betli şan şrift bolmaýar, ýalňyş ulanylan şrift bolýar.